Kardeşler, bir mesele, iň önemli, iň wajyp bir mesele, bir ülkeyi, bir ýurdy nähili, nähili edip täzelden gurmaly? Bunu birnäçe gezek orta atdyk bu meseleyi, näçe gezek gepleşikler geçirdik bu mesele hakynda. Ýene-de ben öz fikrimi, öz düşünjemi okan kitaplarymdan aldym bilgileri size aktarmak isleýän. Bir ýurdy täzelden gurmak üçin iň wajyp meselelerden biri dilimiz. Dilimizi onurlandyrmamyz we goramamyz gereklidir. Ene dilimiz bar boldukça biz özümizi bölünmez bir güýç we halk boldugymyzy düşünip bileris. Atalarymyzyň dilini ýadymyzdan çykartdylar we onuň üçin toplum bolup ýörüs. Halk bolup bir ara gelip bilenimiz ýok. Diliň ýok bolmasy bir halkyň halkyň-da ýok bolmasy diýip bileris. Ýöne dil sadeje korunmak bilen galmaly däldir. Ony gelişdirmeli, statusyny galdyrmaly we resmi dil halyna getirmeli. Ikinji, taryhymyzy dogry ýazylan dessanlardan okap, agtaryp, täzeden ýazylmaly. Gadymy medeniýetimizi, sungatymyzy, ata sözlerimizi, milli miraslarymyzy orta çykarmaly. We biz, ýagny halk, biz, ýagny bir taryhymyz bar diýip bilmeli. Çünki ýyllaryň dowamynda, ýüz ýyllaryň dowamynda geliş gelmişekler bizi taryhymyzy unutdyrdylar. Üçünji, halk halkda milliýetçiligi uýandyrmaly. Halkyň içinden şahyrlar, sungat adamlaryny döretmeli, döremeli. Halky ruhlandyran goşgular ýazylmaly. Bu topraklaryň, dagyň, düzüň, çölüň eýesi biz halk diýip bilmeli. Ekin meýdanlaryň eýesi daýhan diýip bilmeliler. Bu topraklaryň eýesi gelejegi çagalarymyz diýip bilmeli. Şahyrlar garaşsyz bolmaly, hiç bir baskı altynda bolmaly däldir. Dördünji, adama ýatyrym ýapylmaly. Ýagny dünýäde iň gymmatly hazyna adamdyr we hemmämiz bu düşünjeye eýe bolmaly. Çagalarymyza çagalykdan Watany, Watan, ahlak, milliýetçilik duýgularyny duýgularyna ýatyrym ýapmaly. Eýitime, ýagny bilime reforma getirmeli. Okullarda çagalara adam haklaryny öwretmeli we böyleje geljekki ýüz ýyllara altyapymyzy atdygymyz bolýar. Aýdyp geçenlerime, bu dile getirenlerime, aýdyp geçenlerime özlerini aktiwist, oppozisioner diýip ýörenlerden duýan dälsiňiz. Bu sorag çykýar. Näme üçin? Biziň Milli halas ediş komitetinden, komitetimizden kärdeşlerim bu meseleler hakynda köp gezek aýdyp geçdi. Bu da näme üçin diýen soraga getirýär. Watana söýgiň bolsa, aslynda Watana söýgiň bolanda täzelden gurmak, altyapysyny gurup atmak kyn däldir. Ýöne gynansagam häzirki durumymyz görýäňiz aýagymyzdan asylmalar köp. Şonuň üçin biziňki biraz kynlaşdy. Bu bu zatlary aýdyp geçen näme üçin aýdok dedim, birnäçe gezek ses ugratdym. Çünki içimde Watana bolan duýgularym gaýnap dur. Gynalyp, özümi riske atdym, çagalarymy riske atdym. Näme üçin? Çünki bu Watanyň eýesi men, eýesi boldugymy bilýän. Çagalarym geljekki topraklaryň miras, mirasçy, mirasgärdigini bilýän, mirasçy boldugymy bildigim üçin bu zatlary edip otyryn. Çünki ýüz ýyllarda meniň çagalarym, agtyklarym bu topraklarda gowy ýaşajagyna ynanjym bar. Ynanjym bolany üçin özüme, çagalaryma risk atdym. Ýene hemişeki aýdan sözümi gaýtalap geçjek, bu topraklaryň eýesi biz, ýagny halkdyr. Näme üçin men özümi we çagalarymy risk atdym? Çünki Watana bolan söýgim bar. Siz aýdyp bileňiz, bärde köp ildeşlerimiz ýazýar kommentariýada, sen türkmen däl, sen özbek, näme üçin milliýet hakynda gürrüň edeň dep. Özbek bolsun, hangi haýsy millet bolsa bolsun şu Türkmenistanda göbek gany akan adam bolsa, şunuň watanydyr bu. Bu meniň watanym. Bu watana meniň borjum bar dep özümi duýýan. Borjum bar watanyma. Gynalýan, gynalybam otyryn, çagalarymam gynalyp otyr. Çagalarymam risk alsyn, özümem risk alsyn. Gynalsamam bilýän. Çünki gelejekde çagalarym gowy ýaşajagyny bilýän. Bu her bir watandaşyň borjy diýip düşünýän muňa. Müjadele etmek watany üçin, topragy üçin, çagalaryň geljegi üçin müjadele etmek her bir watanyň, watanyň, watandaşyň borjy. Toprakda doglan bir watandaşyň borjudyr. Sag boluň watandaşlar. Gowy günlerde, tiz günlerde görüşmek dilegiyle. Dileg etýän muny görüşmegimizi. Sag boluň.